Salam ýaly hormatly adamlar, garaşsyny baky bitirip ýurdumyzdaky täzelikleri hemem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenskiy we ýurdun ähli halkyna Ukrainanyň garaşsylyk güni münasibetli tüýtürekden gutluglaryny we iň gowy arzularyny iýerdi. Türkmenistanyň prezidenti şeý ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Vladimir Zelenskiy tüýtürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk Ukrainanyň halkyna bolsa durnuklyk hemem güllep ösüş arzu etdi. Hormatly prezidentimizin insan perweri hemem sahavatly siýasaty netijesinde insan saglygynyň gymmaty ähli zatdan eler tutulýan diýarmyzda halkymyzyň bagtly awadan durmuşda ýaşamaklaryna gönükdirilen ägert uly işler durmuşa geçirilýär. Garaşsyzlyk ýyllaryny ýurdumyzda bar bolan şipahanalaryň durkunyň täzelenmegi, döwrüp şipahanalaryň gurulyp ulanmagy berilmegi netijesinde halkymyz ähli amadlyklary göz öňüne tutulan döwrüp binalarda deýin jalmaga, saglygyny berkitmege, hemem dikeltmege uly mümkinçilikler tapýar. Lewak vilayatynyň Farab etrawyna yerleşen Farab şipahanasy melhemerjilik häsiýetli ajaýyp detgalaryň biridir. Binagarlyk guruluşynyň owdunlygy bilen köpüleň ünsüni özüne çeken döwrewat melhemleri öýü 250 orunlyk bolup raýatlarymyz ýylyň eslenik pasyna şipahanada öz saglyklaryny dikeltmäge, keselliň öňüni almagy mümkinçilik tapýarlar. Halkymyzyň esasan zähmet ruhsatlaryna çykýan dynjaş mögsümi bolan Tomus pasynyň dowam edýän häzir günlerinde de Farab şipahanasy köp adamly bolup dynjal islegilerden raýatlarymyzyň sany barha köpelýär. Amy derýanyň sağ kenaryna gurulyp ulanmaga berilen bu döwrap şipahana anyklaýyş, bejeriş we suw bilen bejeriş bölümlerinden ibaret bolup, ähli bölümler dünýä ülümlerine laýyk gelýän häzirki zaman lukmançylyk enjamlary bilen awzallaşdyrylanlar. Anyklaýyş bölümi endoskopiýa, rentgen, ultrases barlyk, elektrokardiograf, klinik biologika barlyklary we beýleki döwrap enjamlary bilen dolu öpçün edilen bejeriş bölümine fizioterapiýa, owkulama, bilen bejeriş, içege bejeriş hemem beden terbiýe otuglary bar. Fitobar otugyny gahrman arkadagymyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopedik işine beýan edilýän dermanlyk ösümliklerden melhemler, ýürüte demlemeler taýarlanyp, saglygyny dikelýän raýatlarymyz melhemlik çaýlardan şipa tapýarlar. Bu melhemler öýüniň esasy häsiýetli aýratynlygy suw bilen bejergeniň geçirilmegidir. Bu ýerde kukurtly wodorodly, ýod bromly, suwly otuglar, suw arkaly hidrokulama 18 sany ýürüte wanalar raýatlarymyza hyzmat edýär. Şipahananyň jana şipaly merhemlik suwunyň düzümine kimik elementleň 30-dan gowragy bolup, oň ýyllygy elmydamy 39 Selsius derejede saklanýar. Farawyň bejerjilik häsiýetli melhem suwy 750 metrden gowrak çoňlukdan alınýar. Bu ýerde 150 kub metr suw saklayan ýapyk howdan bolup, ol bejerjilik häsiýetli mineral suwuň ýarasy çeşmesi arkaly doldurulýar. Şipahananyň gudrata barabar merhem berje suwy aşgadan içege bagyr öt haltanyň kesellerine, gowragy, nerw, daýanç hereket, deri, ýürek, gan, damar kesellerini bejermekde giňden ulanylýar. Bu ýerde dürli keselleri bejermekde molla gara palçygynyň ýapgylan, şeýle-de azakerit parafin bejerikleriniň netijeli ulanylýanyny bellerliklidir. Bulardan başga da şipahana gelen raýatlara deýiş göz, guluk, burun, bokurduk lukmanynyň otuglary hyzmat edýär. Şipahanada dowly gal kamera arkaly gal terapiýa bejergesiniň ýoly goýulmagy bilen dürli ökün demaş ýollarynyň sowuklamasyny, allergik dermatitler, neyrodermitler ýaly deri kesellerine, gan basyşynyň ýokurlanma keseliniň 1-nji, 2-nji derejelerine, gowragy, nerw, ýürek, gan damar ulgamynyň kesellerini bejermekde anyk netijeler gazanyldy. Duz bilen bejermek otugynaky dowlar güneş ülkemiziň köýtün dagyndan hemem gojaman hazardan getirilen tebiği minerallardyr. Şol minerallaryň düzümini tebiği ýagdaýda ýoduň agdyklyk etmegi, dem alyş ýollaryň kesellerine, endemik zop, dowamly bronkit, bronkial dem gysma ýaly keselleri bejerge bermekde hasam ähmiýetlidir. Ähli amadlyklary bolan otuglarda raýatlarymyzyň dynjalmaklary üçin zerur şertleň döredilen we bellenmäge münasipler şipahananyň lukmanlarynyň hyzmaty ýerine düşüp, ýurdumyzyň çar künjünden gelen adamlar gysga döwürde janlaryna şipa tapýarlar. Şipahanada saglyklaryny dikeldiýän adamlar şeýle ajaýyp melhemler öýüni il önümizde peşkeş beren halkymyzyň saglygy, bagtyar durmuşy ugruna ýygdarly aladalanýan hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Men Teýidi Furamat Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy, saglygy dikeltmek üçin Farab şipahanasyna geldik. Şipahana gelimizde bizi hem işgärler
gowy garşyladylar. Lukmannamydan töweleme himmeti aýaw sünni bilen kimmiz goýmajak bolup, şifa berjek bolup çalışýarlar. Atabamyzyň ýollary bar. Sağlyk itaati şifadyr. Her bir adama töweleme bezelerim gaty umut, näil bezeri diýsen bar. Arkadaly serdarmyzyň taýsy tagallaty bile ýurdumyzda bahanalar ulgan mehem, iýdi derli we sürlýär. Bize şeýle mümkinçilikler dörüp beren arkadaly serdarymyz. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, belin basy aman bolsun. Men Recepay Amamuradov Daşoğuz vilayetinin Qubadağ etrafının yaşayıcısı. Yurdumuzda belli bolan şifahanalaryň biri bolan Lewap vilayetindäki Farap şifahanasına öz saglymy dikeltmäge geldim. Şu ýerde gelen günümizden bizi ýeňelli lukmanlar güler ýüz bilen garşy aldylar. Şifahanada ähli şertler döredilipdir. Şifahananyň ähli mümkinçilikleri bar. Naharhanalar gowgur olan, daş döwre bağ bahçalygy bilen saglygyny dikeltmek üçin şu ýerde sport meýdançalary bar. Arka dagly serdarymyzyň tagallasy bilen häzirki wagtda ýurdumyzda durly hili şifahanalar, beceriş merkezleri döredilipdir. Farap şifahananyň içinde tejribeli lukmanlar bar. Bular durly urlardan zähmet çeker. Şifahanada dürlü ular için berilen becergiler adam için gaty peýdaly. Şu ýerde vanna tawlary bar, basseyn bar, duzlu basseynler. Ondan başga molla garan palçygy bar berde. Farap şifahananyň esas aýratylyklaryndan biri duzda mikro elementlere gaty baýlygy bilen tapawutlanýar. Farap şifahananyň suwlaryna mineral elementlere baý bolan bejergi alyp bolýar. Arka dagly serdarymyzyň, hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun. Tutyan tutumly işleri rawaja aldan. Häzirki döwürde arkadagy serdarymyzyň taşyryna laýyklykda paýtatymyzyň dürli künjeklerine yerleşýän durmuş maksatly binalaryň döwür wagtlaşdyrmagyna, olaň häzirki döwrüň talabyna laýyk derejede enjamlaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu işleriň saglyk ulgamy bilen berk bagly bolmagam gowunurjydyr. Fiýşenme güni hormatly prezidentimiz paýtagtymyzda alınıp barylýan toplumlaryň işler hemde Aşgabatyň durmuş düdümini mundan meýlekde toplumlaryň kämilleşdirmäň tatlamalary bilen tanyşlygynyň çäklerini, saglyk ulgamynyň işlerine ulans berdi. Şu münasibetli ýurdumyzyň saglyk goruş we derman senaty ministrligine hoşarlyk matlagy geçirildi. Giň erimli täzesil tatlamalyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, bulgamda öňde goýulan wezipeler şödmäge toplumlaryň we oýlanşykly çemeleşilmegi netijesinde paýtagtymyzyň şu günjegine uğurdaş desgalyň ýeri toplumy döredildi. Muň öýdi ýurdumyzyň baş waýlyk hökmüne aglan edilen adamlaryň saglygy barada galadanyň döwlet siýasatiniň esasy gurularynyň birine öwürlendigini görkezýän aýdyň suwtnamadyr. Bular barada aýtmak bilen matlagda gatnaşyjylar degişli ugurda amala asyrlayan işler üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirdiler. Mälim bolşýaly halkymyzyň saglygy we awadançylygy baradaky alady we köpçülikliň beden terbiýe sagaldy şereketini höwetlendirmek, ýygyderli durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Raýatlaryň saglygy baradaky alady ýurdum üçin uly gymmatlykdyr. Saglyk goruş we derman senaty ministrligine matlagda gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Tebigatyň gözel günjegine hormatly bilen terkarda başymyzyň tagallasy bilen bina edilen Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň ýanynaky ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň hojalyk müdiriýetiniň täze binalar toplumynyň gahrman arkadagymyzyň akpata bermegine açylyp ulanmagy berilmegi münasibetli Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň Türkmenistanyň magtumuladynaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşi bilen bilelikde alkyşdyda şöhratdyda arkadag bilen terkarda başymyz sizi hengam sarpalaratly hoşarlyk çäresi geçirli. Bu waka ýurdumyzyň Polat galkany, sarsmaz galasy bolan watan gorugçylarynyň watançylyk guruhyny belende göteren şanly wakalaryň biri boldy. Çykyş edenler bu wakanyň ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryň maddi enzamlaryň binýadyny döwre aplaşdyrmak we puhtalandyrmak, harby gullukçylygyň gulluk, ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokarlandyrmak boýunça hormatly bilen terkarda başymy tarapyndan zeruri işleň amala asyrylýanlygyny buýsançly belläk geçdiler. Açyş tawaratynda gahrman arkadagymyz gaýdawsyz ata-babalarymyzyň şöhratly ýoluny münasip dowam etdirjiler bolan eskerler bilen duşdy. Olaň hal ýagdaýlary, ýaşaýyş durmuş we gulluk şertleri bilen içkin gyzyklandy. Kullu türkmen halkynyň arkadagy, watan gorugçylarymyz üçin mertlik mektebi bolup, döwrap harby tehnikalary ustatlyk bilen erketmeň nusgalyk görelýetini görkeden, gahrman arkadagymyz bilen duşmak her bir esker üçin belent mertebedir.
Mukaddes harby borjy berza etýän esgerler üçin bu waka hassa buýsançlydyr. Davral şäherinde aýdymsa toparynyň dostsogonlyk, watanmyzy, hormatly prezidentimiň beýik işlerini wasp edip ýerine ýetiren azaýyp aýdymlary, halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň toý ruhy bilen utgaşyp, harby gullukçylara şadlyk paýlady. Şeýlede Türkmenistanyň İçeri işler ministrliginiň Mälik Guly Berdimuhammedow adynaky 10 noýlary harby bölüminiň medeni döýüne Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matlagynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň akbata bermegine, Türkmenistanyň döwlet sergat gullugynyň ýanynaky ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryň hojalyk müdiriýetiniň täze idara binasynyň açylyp ulanmagy berilmegi münasibetli aýdym taly hoşallyk çäresi geçirli. Matlagda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk matlagynyň ýurdumyzyň jemgyçilik guramalarynyň wekilleri hemde içeri işler idaralarynyň wekilleri we eskerler gatnaşdylar. Gahrman Arkadagymyň we arkadagy serdarymyň öňden görjülükli siýasaty netijesinde ýurdumyzyň merdany watan gorugçylarynyň maddi tehnika enzamlaýyn bünyady ýyl saýyn özgerýänligini matlagda çykyş edenler bellediler. Soňra Davral matlagat watanmyzy, Gahrman Arkadagymyzy we arkadagy serdarymyzy wasp edýän azaýyp aýdymlary bilen utgaşdy. Hatira kitabynyň täze neşriniň 3-nji jildi 1941-1945 ýyllaryň beýik watançylyk urşuny söwüş meýdanlaryna yaralanmakdan hastaxanalarda wepat bolan şeýlede direksiz giten eskerleň ýagty ýadygarlygyna bagyşlanýar. Täze neşri hormatly prezidentimiň beýik watançylyk urşunyna gadanlan ýeňşiň 77 ýyllyk münasibetli merdana ata-babalarymyzyň gahrmançylygy, mukaddes watanmyda, halkymyda we tutuş adamlarda ak ýürekden gulluk etmeň nusgalyk mektebidir diýen sözleri bilen açylýar. Döwlet başlarymyzyň belleýişi ýaly 1941-1945 ýyllaryň allym merdimli söwüşlerine edermenligiň we gaýdusuzlygyň, baky hormatyň hemde ebedi şöhratyň beýik nusgasyny öreden gahrmanlarymyz kalbymyzda baky ýaşar. 1993-1998 ýyllar aralygyna çap edilen bu giňerimli işiň 3-nji jildi halkyň arkadagy zamanasy çygary bilen geçýän şu ýylla gaýtadan neşir edildi. Oňa Daşow dolaýatyna önü öten gahrmanlaryň sanawy atmat giýerdilýär. Hemde olaň ýagty ýadygarlygyna sarpa goýulýar. Gaýdusuz eskerleň şol sana biziň watandaşlarymyzyň söwüş meýdanlaryna görkeden görlüp eşdilmedik edermenligi, belent insanperwerlik ruhy, gaýdusuzlygy, watançylygy, raýdaşlygy netijesinde häzirki wagtda biziň kimde çağalarymyzyň asuda asmanyň astynda bagtyar durmuşda ýaşaýanlygymyz ýyl-ýyllan has aýdyň duýulýar. Şoňa görä biz taryhy hakydany saklamalar, wepat bolan eskerleň birini unutmalylar. Häzirki wagtda ýaşap ýören urş hemde zähmet veteranlaryna minnetdar bolmalylar. Ýaşlary olaň mysalyna terelemeler. Neşir Türkmenistanyň hemde garaşy döwletleriň arkalaşygynyň beýleki ýurtlarynyň, Daşow dolaýatynyň şäherleriniň we etraplarynyň bölümleriniň resminamalaryny, uruş veteranlarynyň ýatlamalaryny, terjimehal maglumatlaryny, ilmi makalalary, döwürleýin neşirleri, şeýle hem wepat bolan eskerlen garnaşlarynyň beren maglumatlaryny özüne alýar. Kitapda eskerlerden gelip gowşan 3 urç hatlar yerleştirilýär. Urş ýyllaryna we häzirki günlerde döredilen aýratyn ruhy joşgyn bilen tapawutlanýan goşgular getirilýär. Täze neşirde eskerleň doglan güni hemde ýeri, harby derejeleri, aradan çykan hemde zaýlanan wagt baradaky maglumatlardan başga da eskeriň goşuna çağırılan ýeri hemde ýyly barada maglumatlar getirilýär. Diňber Türkmenistanly eskerleň edermenlikleri barada dälle, tyýly dähmet çeken hemde tutanýarly dähmeti bilen ýeňşi ýakynlaşdyrýan denanlyk we çağalan gahrmançylyklary barada gurrun berýän fotosuratlarym täze neşiriň üstüne ýetiripdir. Şol döwrüň gymmatly fotosuраtlary, arhivde ýüze çykarylan suratlar bilen şeýle hem welaýatyň çäginde ýerleşýän ýadygarlyklaryň şekilleri bilen baýlaşdyryldy. Ähli fotoretmenamalar türkmen halkynyň iň gowy we gaýdusuz ogullarynyň öçmez ýetmez edermenliginiň suwutnamalardyr. Şeýlelikde 3-nji jild, şeýlik hem tutuşlugyna hatira kitaby şol gahrmançylykly döwür baradaky hakydanyň ebedileşdirilmegine ýardam berer. Hemde giň okuyjylar köpçüligine niýetlenenler. Ministrler Kabinetiniň ýanynaky baş arkiw müdirliginiň neşir etmäge taýarlan bu kitaby Türkmen döwlet neşriýat gullugy tarapyndan ýokary çapgana derejesinde çapdan çykaryldy.
Yurdumuzda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne döwlet başdanymyzyň güneşli diýarymyzda keçi we orta telekeçilik gollamak we ösürmek barada edýän ýadawsyz aladasy kabul edýän kararlar netijesinde Ahal welaýatynyň çar künjüne gurulyp ulanmaga berilýän önümçli kärhanalaram döwletimiziň ykdysady kuwwatyny pogutlandyrmaga, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny hasam ýokurlandyrmaga, şeýle-de täze iş orunlarynyň dörümine ul ýardam edýär. Muňa bolsa Ahal welaýatynyň Bäherden etranyň çägine ýerleşýän gaz beton önümlerini öndürýän ukyply kärdeşler hususy kärhanasam aýdyň misallar. Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň Garagan owatynyň çägine bina edilen ukyply kärdeşler hususy kärhanatynyň gaz beton önümlerini öndürýän kärhanatynyň umum tutýan meýdany 25 hektara barabardyr. Ýylda 70.000 tonna guru guruluş garyny serişdelerini we 180.000 kubmetr gaz betonu öndürmek maksady bilen gurulan bu kärhanada daşar döwletlerden getirilen inkämi tehnologik enzamlar hereket edýär. Kärhana çäge ýugulýan guru guruluş garynylaryny öndürýän gaz beton bloklaryny öndürýän dikdegirmen we hiki öndürýän bölümlerden ibaratdyr. Kärhananyň bölümlerine Germaniýanyň we Türkiýanyň öňdebarjy enzamlary gurnalandyr. Guru guruluş garynylaryny öndürýän we gaz beton bloklaryny öndürýän bölümlerde sigmal hukmuna sement, kvars çägeti, ulan gipis daşy we sönmedik kek we alümin pastasy ulanýar. Sigmalyň aglaby bölegi döwletimizi öndürýän önümlerden ibaratdyr. Ukyply kärdeşler hususy kärhanatynyň dikdegirmen bölümine önümçilikde ulanýan hekdaşy we gipis belli bir ölçekde uwalýar. Kärhanada sigmallar döwýän bölümüň bardygyny aýtmak gerek. Kärhanada durly ölçeklerde gaz beton bloklary öndürilip, olar ýurdumyzda giňerimde ýaýwanlandyrylan guruluş meýdansalaryna ýygydarly ýetirilýär. Yer gelen aýsak bu kärhanada öndürilýän guruluş önümleri ýurdumyzyň daşyna Gazagystan, Özbegistan ýaly ýurtlara da eksport edilýändigini gonş bilen bellemek gerek. Bulardan başga gaz beton üçin ýelim, keramik plitalar üçin ýelim, daşky gruntlama guruluş garynysy, içki gruntlama guruluş garynysy, içki iňçe guruluş garynysy şeýle-de tepleri doldurýan garyny ýaly guruluş pudogy üçin derur önümlüň bir näçesi halkymyza amatly bahalardan ýetirilýär. Bu ýerde 150 adamyň işlemekler üçin iş oruny döredilenler. Şeýle-de işgärlen has önürjilikli zähmet çekmekler üçin oňoýly durmuş we iş şertleriniň döredilendigini aýtmak gerek. Kärhananyň agdyr işgärleri şeýle kärhanany gurduryp berenlik üçin hormatly prezidentimize alkyş döwlerini beýan etýärler. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynda ýurdumyzda hususy ýeşewirliň milli ykdysadiyetimizdäki orny barhartya. Orta we kiçi telekeçiligiň gollanylmagy bu wagtda uly üstünlikler gazanylmagyna getirýär. Hususy eýçilikde daýhan hojuluklarynyň döredilmegi telekeçiligiň owy hojuluk ekinleriniň dürli görnüşlerini ösdürip ýetişdirip, boluk hasyl almagyna, mallarçylyk guşuluk topumlarynyň gurulmagy halkymyzyň et önümleri bilen öpçünçiligini, eçerki bazarda azyk önümleriniň bolçulugyny döredip, eksport mümkinçiliklerini artdyrmagyna getirýär. Bu urda Balkan welaýatynyň bereket etranyň çägine ýerleşýän Nurly meýdan daýhan hojulugyny amala aşyrýan işlerim döwrewaplygy bilen tapawutlanýar. Nurly meýdan daýhan hojulugy tutuş ýurdumyzda goşçulugy ösdürmekde Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary bolup durýan hususiýetçileriň arasynda öň hatarlarda durýan hojuluklaryň bir hökmünde tanalýar. Hojuluň goşçuluk toplumyna döwrewap tilsimatlar ulanmak arkaly kämil önümçilik düzümi emele getirildi. Bu ýerde her ýylda 16 milyon sany ýumurtga öňürmäge niýetlenen goşçuluk toplumy 8.000 tonna goş etini öňürýän bölüm 12 milyon sany jüýje çykarmagy ukyply inkubator hojulugy bar. Daýhan hojulugynyň goşçuluk toplumyna saklanýan tovuklary iýimlemek, suw bilen öpçün etmek, ýumurtgalary ýygyna almak işleri awtomatlaşdyrylan usulla amala asyrylýar. Ýürüte gaplary ýerleşdirilýän ekologiýa wagtda arasa ýumurtgalar her gün täzeligi bilen sarp edijilere uğradylýar. Jüýjeler üçin zerur bolan ýokumly iýimleriň esasy bölegi bolsa daýhan hojulugynyň ekindarlyklaryna ösdürip ýetişdirilýär. Daýhan hojulugynyň şäherine ýyllyk kuwwaty 75.000 tonna durly garynylar bilen baýlaşdyrylýan ýokumly iýimler taýýarlamagy niýetlenen önümçilik toplumy daşary ýurtlardan satyn alan enzamlarla öpçün edilendir. Tovuklaryň sagdyn ösmeklerine hemde köp önüm bermeklerine oňyn täsirini ýetirýän bu iýimleri ýurdumyň ugrdaş toplumlaryna satmagy ýolagy gözüňe tutulýar. Bu ýerde taýýarlanýan towuk etleri ýürüte bölümde araslanıp, ýürüte gaplanyp, belli bir mikrosawodyjylarda saklanandan soňra ýurdumyň sarp edijilerine uğradylýar. Garasy diýarymyzyň adyk garasylygyny öpçün etmäge dünýä bazaryna bäsleşige ukyply ekologiýa taýdan arasa ýokary hilli owy hojuluk önümlerini öňürip, eşerki bazarlarda adyk bolşulugyny artdyrmaga döredilýän giň mümkinçilikler üçin hususy kärhananyň hünärmenleri arka dagly serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.
Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiň parasatly başdanlygyna ýurdumyzda alyp barýan çuňur oýlanşykly döwlet siýasaty diýarymyzyň beýleki ulgamlary bilen bir hatarda dokma senatynyň şanly ösüşlere wesleýär. Puduň kärhanalaryny inkämil dokma enjamlarynyň innowasion tehnologiýalaryň ornaşdyrmagy döwrümizin ösün talaplaryny kanagatlandyrýan täze önümçilik detgallarynyň gurulyp işe girdilmegi dokma senatynyň kuwatlanmagyna, ykdysady görkezleriniň eýdigderli artmagyna ul itergi berýär. Döredilýän giň mümkinçilikleriň netijesinde halkyň arkadagly zamanasy ýylynda ýokary zähmet üstünliklerine beslenýän döwrewap dokma kärhanalarynyň birim Türkmenistanyň dokma senaty ministrliginiň Türkmenawat paýta egirji kärhanasydyr. Döwrümizin kämil dokma enjamlar bilen bir kepsiz enjamlaşdyrylan paýta egirji kärhanasyna ýokary hilinak ýüplükleri öndürmek uğruna agdyber iş hünärmenleriň alyp barýan ihlasy zähmeti tüýs ýerine düşüp ýokary netijeler gadanýar. Halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň 7 aýynyň jemleri boýunça bu ýerde 5466 tonna nak paýta ýüplük öndürilip, önümçiliň ösüş depkini 109,9 götürüm ýerine ýetirildi. Ýanwar-iýul aýlaryna kärhanada 103.111.677 manatlyk iş ýerine ýetirilip, önümçiliň ösüş depkini 148,9 götürme deň boldy. Her bir güni joşguly däkmet üstünliklerini eslenýän Türkmenawat paýta egirji kärhanasynyň önümleri ýurdumyzyň içerki bazary bilen bir hatarda daşary döwletlerinde bökdünçde eksport edilýär. Şolaryň hataryna Birleşen Arap Emirlikleri, Beýik Britaniýa, Russiýa Federasiýasy, Türkiýe, Kyrgyzstan, Gruziýa ýaly döwletler belläp geçmek bolar. Degişli döwürde içerki bazary hat hawalanymyzda jemi 5187 tonna nak ýüplük, ýagny 97.785.821 manatlyk taýýar önüm sarpejleri urudyldy. İşler barka ilerleyen bu önümçilik kärhanasyny esasan nak ýüplükleriň durly belgili görnüşleri öndürilýär. Welaýatyň paýta arasylajy kärhanalaryna gaýtadan işlenen gowaçy hasily önümçiligiň ýoly goýulmagyny zerur bolançy mal bolup hyzmat edýär. Döwrewap dokma kärhanasyna taýýarlanýan nak ýüplüğiň hil derejesine aýratyn ähmiýet berilip, berk gözegçilikde saklanýar. Kämil enjamlara dayanýan döwrewap barlygyny önümiň hilini şalt bu taky keskitlemäge mümkinçilik berýär. Kärhananyň agdyber işgärleri pudugy ösüşleriň täze belekliklerini çykaran hormat prezidentimize alkyş hemde hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiň taýta tagallalary netijesinde ýurdumyzda amal aşyrylýan giň meşhurly özgertmeleň çägini telekeçilik ulgamyna bazar ykdysady şertlerine bäsleşik ukyply önümçiligiň ýoly goýmakda uly işler durmuşa geçirilýär. Işur telekeçiligiň çekýän asly zähmetleri bilen önümçiligi täze öňdebarjy tehnologiýalar ornaşdyrylyp, halkymyza zerur bolan ýokary hilli hojuluk haritlaryny öndürmek işlerim talaba laýyk derejede alınıp barylýar. Mary welaýatynyň wekili Badyr Etranyň çägine ýerleşýän ak bulut harit nişanly hojuluk haritlaryny önürýän Türkmeniň Rasgaly atly hususy kärhanasynyň önümçilik binýadynyň geňeldilmegi netijesinde halkyň sarp edýän haritlarynyň uly tapgyrlary öndürilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne telekeçilik ulgamy we oň önümçiligi hil taýdany ýokary derejege göterildi. Hormat prezidentimiň ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi ösürmek baradaky edýän beýmeşwara aladasyndan ruhlanıp zähmet çekýän telekeçiler önümçiligi täze kuwatly tehnologiýalar ornaşdyrmak arkaly daşary ýurtlardan getirilýän önümleň ornutyp bilýän ýerli haritlary öndürmek we olaryň möçürlerini artdyrmak işlerini ýoly goýarlar. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň azat bolup durýan wekil Badyr Etranyň çägindäki ak bulut harit nişanly hojuluk haritlaryny öndürýän Türkmeniň Rasgaly hususy kärhanasyna ýokary önümçilik kuwatly kärhanalaryň gataryna görkezmek bolar. Bu hususy kärhananyň önümçilik bölümleri daşary döwletlerde öndürilen kuwatly tehnologiýalar toplumy bilen üçin edilen. Önümçilik kuwaty ýokary bolan bu enjamlary awtomatik usulda dolandyrylyp, olaň hünärmenler tarapyndan sazlaşykly iş edilmegi netijesinde bu ýerde dünýä ürünlerine dogry laýyk gelýän önümler bolan çagy arlyklarynyň çygyly süpürgüçler hemde egneşik ýuwjy we temizleji serişdelerini uly tapgyrlary öndürilýär. Kärhanada ekologiýa taýdan arasa matadan taýýarlanýan çagy bedeni temizleji, derini ýumşadyjy we çygylandyrjy, egneşiklere arasalaýjy hemde olary ýakymly ýyt berji we hojuluk haritlary özüniň ýokary hilligi bilen tapawdylýar. Haritlik derejesi ýokary bolan hemde dürli görnüşli döwrewap gaýaplara gaýaplanan bu haritlar elýeterli bahadan elatmada getirilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne bu hususy kärhanada senagat we günlük sarp edilýän önümleň bir näçe görnüşleri öndürilýär. Bu kärhananyň tutuşlygyna daşary döwletleriň belli kampaniýalarynyň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen üçedilmegi halkymyza zerur bolan ygtybarly önümleri öndürmäge giň mümkinçilikleri diýär.
Bu ýerde ak bulut harit nişanly değiş arasaraja serişdilen birnäçe görnüşläriniň öňürülmegi, kärhananyň işçileriniň halkymyň hojuluk önümlerine bolan ösen isleglerini ýygy-dörli öwrenip durýanyň aýdyň suwutnamasy. Kuwatly enjamynyň kömegi arkaly öňürilýän bu ýerde değiş arasaraja serişdilen değişleri temizlemekde ähmiýeti öreýän uldury. Yeri gelende kärhanada yerli şemalary peýdalanmak arkaly dörli görnüşli päkeleri öňürmek işleriniň ýoly goýulanyny aýratyny bellemek gerek. Kärhanada köp maksatly önümçiligiň giňerdelmegi netijesinde ösümlik ýaglaryna dürli hoşboý ýysy goşunlary goşmak arkaly dürli aramdaky hojuluk sabanlarynyň 3, el ýüzi ýuwja sabanlaryň 11, bakteriýalardan goraýjy gaty we suwuk sabanlaryň 4, gury we adaty saçlar üçin şampunyň 4 görnüşi öňürilýär. Kuwatly enjamlaryň sadaşykly işedilmegi netijesinde öňürilýän hojuluk we senagat önümleri haritlik derejesi ýokary bolan göze gelýär gaplara gaplanýar. Bu önümleri gaplamakda zerur bolan polietilen gaplary kärhananyň kuwatly enjamlary arkaly taýýarlanýar. Türkmeniň Rysgalyk Suwsy kärhanasynyň işçileriniň öňürýän bagtýarlyk döwründe mahsus bu önümleri ýurdumyzda geçirilýän önümçilik sergilerine de münasip orny eýleýär. Kärhanada bakteriýalardan goraýjy asman atly çyýly süpürgüçliň 8 görnüşi öňürilýär. Bu kärhanada otoglary ýakymly ýysberji hemde aýna arasaraýjy serişler hem öňürilýär. Bu önümler toky temizligi, deňiz howaty hemde beýleki hoşboý ýysy tebigat üsümliklerin atlary ýaly döwrebap atlar bilen atlanyrylýar. Kärhana öl taýýarlaýan ýokary hili we ekologiýa taýdany arasy önümler bilen içerki bazarlamada üpçün etmek bilen bir hatarda daşary ýurt bazarlaryna da eksport edýär. Bu hususy kärhananyň işleri telekeçiligi üstünmek barada edýän biýmeçleri aradat üçin hormatly prezident bu da tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýdýar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuň 24 awgustda saat 20-den 25 awgustda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa mutlugynyň berýän habar bilen tanış bolun. Balkan welaýatyna az bulutly hawa we nordan tele sekundda 7-10 km ýetýän şymal öter hawa gecesine 21-26 gradus gündüzine 31-36 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyna az hawa bolup demnady nordan tele sekundda 6-11 metr ýetýän şymal öter hawa gecesine 16-21 gradus gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Mara welaýatyna açyk hawa bolup demnady nordan tele sekundda 8-10 metr ýetýän şymal öter hawa gecesine 12-17 gradus gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna açyk hawa bolup demnady nordan tele sekundda 7-10 metr ýetýän şymal öter hawa gecesine 13-18 gradus gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Daşy welaýatyna açyk hawa bolup demnady nordan tele sekundda 5-10 metr ýetýän şymal öter hawa gecesine 12-17 gradus gündüzine 29-34 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk hawa bolup demnady nordan tele sekundda 7-9 metr ýetýän şymal öter hawa gecesine 18-20 gradus gündüzine 32-34 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 25-nde magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edezi vatandaşlar, tömüz paslyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhretinden gorunmagy, şeýle-de ýurdumyzda kerek edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyçyl tertip düzgünlerine berja etmegini başlat berýär. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz gelen islenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehran adamlar şuňlany watan habarlar gepleşigimiz jemleýät. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler ewetlänýär. Ähli ötüşlüň ödünine bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.